Kış faslynyň ilkinji hepdelerine Türkmenistanyň dürli sebitlerine sowuk howa akymynyň aralaşmagy bilen Mara welaýatynyň şäher we oba ýerlerine ýyladyş ulgamlary kanagatlanarly işlemeýär. Şäher ýaşaýjylary köp gatly jaýlardaky bateriýalaryň otaglary ýyladyp bilmeýändigini aýdýarlar. Çetki obalaryň ýylaty odun ýygnap aňdakly sowuk howa şertlerine taýýarlyk görýär. Soňky bir näçe güniň dowamynda Mara welaýatynyň käbir sebitlerine howanyň temperaturasy -1 gradusy çenli pethe gaçdy. Mara we Bayramaly şäherlerine köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylary jaýlardaky ýyladyş bateriýalarynyň otaglary ýyladyp bilmeýändigini aýdýarlar. Marynyň we Bayramalynyň köp gatly jaýlaryndaky bateriýalar 15-16 gradus töwereklerinde ýylylyk berýär. Adamlar gijelerine tok peç ýakýarlar. Köp hojalyk duhovkalaryny nahar bişirýän peçlerini uzaklygyň ýakyp otaglary ýylatmakçy bolýar. Diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şu hepdäniň başlaryna ýurdun dürli sebitlerine sowuk howa akymy aralaşdy. Livan welaýatynyň käbir sebitlerine howanyň temperaturasynyň -7 gradusy çenli peselen pursatlary boldy. Türkmenabadda 12-nji dekabrda 10 gradus sowuk boldy. Howa maglumatlaryna görä ýurdun günorta günleri sebitlerine Mara welaýatyna howanyň öňümüzdäki günlerde açylmagyna häzirkisinden maýlamagyna garaşlýar. Ýöne sebitde güýdüň ahyrky günlerine çenli dowam eden adatdan daşary maýly howanyň birden sowap başlamagy şäher we oba ýaşaýjylaryny sowuga garşy özbaşdak taýýarlyk çärelerini görmäge itirdi. Şäher ýerlerinde ýyladyş bateriýalaryny ellep görseň, adamyň teni bateriýalardan has ýyly. Ýyladyş ulgamlary otaglary ýylatmak beýlede dursun. Öz-özüni ýyladyp bilmeýär. Turbolary ýyladyp bilmeýär. Diýip beýleki bir şäher ýaşaýjysy aýdýar. Türkmenistanyň şäher ýerlerine köp gatly jaýlary köplenç merkezleşdirilen ýyladyş desgalary bilen ýyladylýar. Mara we Bayramaly şäherlerine ençeme ýaşaýjylar otaglaryň daşardaky howanyň temperaturasyna laýyklykda ýyladylmaýanlygy sebäpli özbaşdak çärelere we çykalgalary ýüdürýärler. Ýangyn howpsuzlygynyň düdügünleriniň talaplaryna garamazdan käbir hojalyklar jaýlarda nahar bişirilýän peçlerini, duhovkalaryny günüň dowamyny günüdiň açyp goýýan bolsalar käbir hojalyklar tok peç ulanýarlar. Beýlekler bolsa jaýyň içine eşiklerini geýýänliklerini ýa-da gijelerini ýylanmak üçin tutuş maşgalanyň bir otagda üýüşüp ýatýanlyklaryny aýdýarlar. Howa çala sowuk bolsa tutuş maşgala bolup bir otagda jemlenip üýüşüp ýatýarys. Sebäbi her otag üçin aýry-aýry tok peçlerimiz ýok. Bir tok peç bilen oňuşmaly bolýarys. Ikinji tok peçini satyn almagy ýagdaýymyz ýok. Biziň öýümizde kiçi ýaşly çagalar bar. Bir otagdan beýleki bir otaga çykjak bolsak, eginlerine kurtka, kellelerine şapka giydirip çykarmaly bolýarys. Diýip şäher ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Sebitiň çetki obalaryna hem ýerli ilat bir meňdeş meseleler bilen ýüzbeýiz bolýar. Howa maglumatlary bu sebitde öňümüzdäki günlerde howanyň maýlajakdygyny çaklaýanyna bolsa, soňky sowuklar oba ýaşaýjylarynyň ýyladyş aladalaryny artdyrdy. Azatlygyň habarçylary obalarda odun toplap sowuk howa şertlerine taýýarlyk görülýändigini habar berýärler. Şol bir wagtda energetika serişdelerine tebii gaz gorlaryna baý ýurdun köp sanly çetki obalaryna ýaşaýjylar kış pasyna gaz üçinçiliginiň ýagdaýynyň juda ýaramazlaşýanyny aýdýarlar. Köp sanly çetki obalarda gaz asla ýok diýsen hem bolýar. Howa häzir sowasa çykalga tapmaly. Diýip oba ýaşaýjylar aýdýar. Kim nähili odun tapsa hojalygyny daşaýarlar diýip Azatlygyň töhbetdeşleri gurrun berýärler. Oba ýaşaýjylar sebitlere çekilen gaz geçirji ulgamlarynyň wagtly-wagtyna awatlanylmaýanlygyny, elektrik geçirji fiýimleriniň täzelenilmeýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaý howa şertlerine laýyklykda infrastruktura ulgamlarynyň tiz-tizden hatardan çykmagyna getirýär. Azatlygyň habarçylary bilen obalarda gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylar geçen 2022-nji ýylyň gyş pasyny ýatlaýarlar we sowuk howada elektrik geçirji ulgamlaryň hatardan çykanlygyny, öz obalarynyň 5 günden gowrak möhlet bilen elektriksiz galynyny aýdýarlar. Sähel şemal bolsa, çala ýagyn ýagsa üçinçilik kesilýär. Geçen ýyl sowuk gelende tok fiýimleri çekilip, tutuş owamyz 5 günläp toksyz galdy. Hojalyklarda tok peçlerini hem ýakyp bolmady. Geçen ýylyň sowuk günlerinde gaz hem kesildi. Köp hojalyk birekden odun karzaldy. Diýip oba ýaşaýjylar aýdýar. Yerli ýaşaýjylar obalarda energiýa üçinçiliginiň kesilmeginiň ýa-ni ilat arasyna öýkün sowuklamasy, dem alyş ýollarynyň sowuklamagy ýaly dürli keseleriň ýüze çykýanyny gurrun berýärler. Elektrik energiýasyna tebii gaz serişdelerine baý ýurtda ýaşaýarys diýilip gaýtalanylýan wagzlara ynanmaýarys. Sebäbi onuň ujundan bize paý ýetmeýär. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Türkmenistanyň ençeme sebitlerine henizem Sowet ýyllaryna gurnulan infrastruktura ulgamlaryndan peýdalanylýar. Üçinçilik ulgamlary hususan adatdan daşary howa şertlerine ýygy-ýygydan hatardan çykýar.
Türkmenistanda 10-njy dekabrda bellenýän Bitaraplyk bayramy münasibetli glan edilen Nowatdaky günä geçişde 302 raýat tutsaglykdan boşadyldy. Ýylyň dowamında birnäçe ýerde resmi senelerge we türmelerden ýüzlerçe adamy boşatmak diýip birnäçe maşgala üçin şatlykly pursat bolsa, beýlekleriň pikiriçe tutsaglaryň umumy sanyna garanda boşadylýanlaryň sany aşa uzypsa bolýar we oňa köp bendileriň goşulmak şansy tas ýok diýenýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda türme tutsaglygynyň maşgalalaryň köpüsiniň başyna düşen ýagdaýdygyna ünse çekerler. Tat her bir maşgalada türme düşen ýakynlary ýa-da daşrakdaky maşgala agdalary bar. Bu ýagdaýda her gezek günä geçişlere ýyl içinde sabyrsyzlyk bilen garaşylýar. Ýylyň dowamında birnäçe gezek geçirilýän günä geçişler adamlara umyt berýär, emma köplenç bu umyt puza çykýar. Adamlar Bitaraplyk bayramçylygynda prezident Serdar Berdimuhammedow türme tutulgunda oturanlara amnisti berer diýip her kim öz ýakyn howsarlarynyň türmeden boşap gelmegine garaşdy. Emma boşadylan adamlar gaty az boldy. Köpçüliň umydy puza çykdy. Dip habarçymyz bilen gürleşen ahally ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçymyz bilen gürleşen adamlaryň her biriniň tutsaglykda oturan howsarlary bar. Biriniň adamsy beýleketiniň kakasy, ejesi ýa-da jegesi türme tutsaglygyny başdan geçirýär. Adamlar her gezek televizora garap garaşyp oturýar. Şu gezek has köprek adamyň günäsi geçiler mükadip. Emma 302 adam oldyňa bir günde türme tutsaglygyna hökm edilip iberilýän adamlaryň sanyndan hem geçmese gerek. Prezidente 3 gezek hat ýazdyk. Hojalygymyz gaty agyr halda. Çağlar bilen bir özüme kyn düşýär. Maşalam dolu däl, gaýrat edip ýoldaşymy boşatmaklaryny soradym. Emma jogap bolmady. Ýoldaşym hem gelenok. Dip söhbetdeşleriň ýene bir aýdar. Habarçymyz günä geçişde türmeden boşap gelenleriň howsarlary bilen hem gürrüňdeş boldy. Öňkü tutsag soňky günä geçişde awtoýol hadisalary sebäpli tutsag edilenleriň hençemesiniň boşadylandygyny işeledi. Uly böleginiň para berip tutsaglykdan gutulandygyny aýdypdyr. Köpçülük soňky günä geçişleri ozalky ýyllardaky günä geçişleri bilen deňeşdirýär. Türkmenistanda günä geçişleri ýylda birnäçe gezek eglan etmek düzgüni öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçmeginden soň başlanypdy. Onuň öňkü prezident Sapar Murat Niýazow türmede oturanlary ýylda bir gezek boşadýardy we tutsag astyndan goý berilenleriň sany käbir ýyllarda 15.000 adama ýetýärdi. Hem ozalky hem häzirki wagtda Türkmen döwleti türmede oturanlaryň sany boýunça dünýä derejesinde öňde barýar. Türmedäki ýagdaýy synedýän World Prison Brief atly halkara guramasynyň hasawatlaryna görä, Türkmenistanda ýurdun her 100.000 ýylatyna 576 tutsag bar. Bu dünýä boýunça 3-nji görkeziji. Türkmenistanda günä geçişde boşadylýan bendileriň sany çap edilmeýär. Şeýlede türkmen häkimetleri ýurtda iş kesilip azatlykdan mahrum edilenleriň, tutsaglykda oturanlaryň we tutsaglykda ýok olanlaryň sanyny köpçülüge el ýeterli etmeýär. Türme tutsaglygyna hökm edilen adamlaryň haýsy jinaýatlar sebäpli azatlykdan mahrum edilenligi we bu ýagdaýa degişli resmi statistika çap edilmeýär. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Ukrainadaky alyp barýan uruşy babatyny ýygy çekilmek alamatlaryny görkezmän, öňüne goýulan maksatlaryň saklanýanlygyny we parahatçylygyň olar durmuşa geçirilenini ornaşykdygyny aýtdy. Ol bu barada 14-nji dekabrda geçirilen ýyllyk medpugat ýygynyň dowamyny aýtdy. Geçen hepde martdaky prezident saýlawlaryna 5-nji möhlete dalaş etjekdigini oglan eden Putin, jurnalistlaryň, jemgyýetçiligiň we hatda harbylaryň sorawlaryna beren jogabyny Russiýanyň esas maksatlarynyň Ukrainanyň denasifikasiýa edilmeginden we harbysyzlaşdyrylmagynyň hem de onuň beýtaraplygyny gazanmakdan ibaret bolup galýanyny aýtdy. Biz maksatlarymyza ýetenimizde parahatçylyk bolar diýip 71 ýaşly Putin aýtdy. Hökümet Ukrainadaky uruşyň ýörüýti harby operasiýa atlandyrylmagyny kanuny talap hökmüne girdipdi. Harbysyzlaşdyrmak barada aýdylanyny olar Ukrainalılar ulalaşyga gelmek islemeýän bolsalar, onu biz başga çäreleri görmäge, şol zanny harby çärelere mejbur bolýarys. Biz ýa Ukrainanyň goşunynyň harby kuwaty we göwrümi boýunça belli parametrler babatyny ulalaşyrys ýa-da biz muny güýç bilen çözeriz. Biz şu ugurda tagalla edersi Putin aýtdy. Putin 2022-nji ýylyň fevralyny giňerimli çöldürüş başlanaly bäri bu operasiýanyň maksadynyň Ukrainanyň harbysyzlaşdyrylmagyndan we denasifikasiýa edilmeginden ibaret bolanyny aýdyp gelýär. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiň ýewrey bolanyny we Holokostda dogan garandaşlaryny ýitirenligine garamazdan Kreml resmileri Kiýewdäki hökümetiň naçilere duýgudaşlyk bildirýän adamlar tarapyndan dolandyrylýanlygyny ýalňyşlyk bilen öňe sürüp şeýle adalgylary ulanyp gelýär.
Putin 8-nji dekabrda Kremlde geçirilen we Ukrainada söwüşen eskerleri Russiýanyň iň ýokary harby sylagy, Russiýanyň altyn ýyldız gahrymany bilen sylaglamak dabarasynyň ýygyany saýlawlarda gaýtadan dalaş edýändigini oglan etdi. Bu bildirişe köpden bäri garaşlýardy. Ne azat ne de adalatly geçirilýän Rus saýlawlary Kreml tarapyndan berk gödäwçilikde saklanylýar we hökümet saýlawlary kanunuluk duýgusyny gazanmagyň guraly hökmüne garaýar. Saýlawlar opozisiýa dalaşgärleriniň çetledilmegi, saýlawçylaryň gorkutulmagy, saýlaw gutularynyň doldurulmagy we beýleki manipulyasiýa çäreleri bilen ýatda galýar. Putin 2020-nji ýylda kabul edilen konstitusiýon üýtgetmeleri bilen öňümizdäki iki prezident saýlawlaryna dalaş etmek hukugyna eýe boldy. Bu üýtgetmeler onuň 2036-njy ýyl üçin iş başyna galmak mümkinçiligine ýol açdy. Ol 1999-njy ýyldan bäri prezident ýa-da premier ministr wezipelerini eýelep özüniň iş başyna her bir möhletini demokratik kadrlary we adatlyklary hassa çäklendirýär. Putin nowatdaky prezidentlik möhletiniň soňuna çelli iş başyna galsa, Iosif Stalin'in 30 ýyl çemesi bolan häkimet möhletinden hem ozup Yekaterina II-den soň Russiýada iň uzak möhleti iş başyna galan lider bolar. Ol saýlawlarda hiç ýyly päsgelçilige duçar bolmaz. Putiniň iki baş garşydaşynyň Aleksey Navalny we Vladimir Kara-Murzanyň ikisi de uzak möhletli türme tutulgyna hökm edildi. Şeýle-de ýurtda özgö pikirlilik umuman kanunçylyk bilen boguldy. 22 ay bäri dowam edýän Ukraina çöldürüşi Russiýa üçin betbagçylyk boldy. Onlar çümüň esker jan berdi, ykdysadyýet ymykly gowşady, günwatar bilen gatnaşyklar ziýan çekdi. Putin opozisiýany basyp ýatyrmak maksady bilen uruşyň we ýaragly güýçleriň tankydlanylmagyny kanun esasyna gadagyn etdi. Putin 14-nji dekabrda geçirilen çäreniň dowamyna häzirki wagtda harby mobilizasiýanyň täze turkunyna zerurlygyň ýokdugyny aýtdy. Geçen ýylda 300 000 töweregi Russiýaly harby goşuna mobilizasiýa edilipdi.